Paýtatymyzda giňden ýaglandyrylan bayramçylyk çäýleri bagtyar çağalyk ajaýyp durmuş üçin hormatly prezident bada hoşallygyň özgoşly beýany uruly. Şadlyk şowkuny wesenen çäýler çağalar üçin aýratyn ähmiýetli boldy. Bayramçylyk çäýleriniň ýokary ruh bilen öwrenmegi watanymyzda bagtyar çağalyň höküm sürýäniň nurkozy. Döwletimizde irginsiz alad edilmegi netijesinde ýurdumyzda ýaşaýyşda möhüm ähmiýete ýa bolan çağalyk babatda iler tutulýan ugullar amal aşyrmakda we ýaş nesliniň saglyşyk ötüş üçin zerur şertler döredildi. Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň çağanyň hukuklary barada konwensiýasyny tasdiklam, tutuş dünýä derejesinde öz ýaş raýatlarynyň ýaşaýyşynyň ýokary hili bolmagyny öpçün etmek bilen bagly meselelere ören jogapkärçilikli çemeleşýänligini görkezip, häzirki wagtda döwletiň durmuşyndaky we işindäki bu wajyp ähmiýetli ugurda ajaýyp üstünliklere eýe bolýar. Yetilýän belen sepitler bayramçylyk çäýleriniň içinden ersargyç bolup geçdi. Bagtyar çağaly üçin hormatly prezidentimiň adyny aýdylan alkyşlar ýanglanan aýdymlar hoşalygyň senasyna uruly. Ruh bilen göwsenen dawarlar çağalar bardaky döwlet derejesindäki aladalaryň rowanşanýanyny görkezdi. Mälim bolşal Türkmenistany çağanyň irki ötüşini we mektebe taýýarlygyny ösdürmek babatda 2020-2025-nji ýyllarda mektebe çeli çağalar edarlarynyň işini kämilleşdirmek maksatnamasyny tasdiklamak hakyny karar degişli urda işleriň ýokary netijesini öpçün eder. Ýaş nesilleri halkymyzyň ruh ahlak gymmatlyklarynyň ruhuny terbiýelemek häzirki döwürde öňde durýan möhüm wezipeleriň biridir. Türkmenistan çağalaryň dogry derejeli hemde saglyşyk ötüşülerini baglanyşykly meseleleri jogapkärçilikli şemleşýär. We olaryň hukuklary we bähwitlerini gorumak jemgyýetiň hemde döwletimiziň esasy aladys hökmüni aglan edildi. Bayramçylyk çäýleri watanymyzyň ähli urlardaky ötüşleriniň, hormatly prezidentimiziň ýylyurt bähwit işleriniň üstünlikleri we senýänliginiň özgörçli dawarlanmasydyr. Hormatly prezidentimiziň hemde gahrman arkadamyzyň taýsy taýlary netijesinde milli medeniýetimizi we sunwatymyzy ösdürmek, sunwat ulgamynyň günärmenlerini dörejelikli işlemäge ruhlandyrmak ugruna tutumly işler alınıp barlýar.